Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Bugün 15-nji dekabr habarlarymyz şeýleler. Salam alaykum. Men Döwran. Habarsyz galmy etmişine hoş geldiňiz. Dostlar, ýylyň aýdymçysy diýsem, kimi saýlarsyňyz? Gelin onu 2019-njy ýylyň megastaryny saýlalyň. Testlerde ýazyň. Başladyk kliplerimize. Parahat Amandurdy we Durdu Durduýewden Gitme. Gaty goýja klip bolupdyr. Seni sevmem için ben açtım sana yüreğimi senin gelmegin için. Inni ýuwaş-ýuwaş täze-ile taýyndan bermeli Habib müzik ile. Gelli täze ýyl, bize gelli täze ýyl. Hoş geldin bize täze ýyl. Bugün doldu täze gül, doldu täze ay. Saradan täze klip DJ Temp Sazlı. Geçenki bölümde Murat Molla reklama dälle değişme çıkarsa has gowy bolar diýipdik. Ine bu bölüm reklama dälle değişme kakan ýaly ol değişmesi. Haçany biri bilen uşak bolanda iň daýagyna ýapyş. Şonda kalanlar senden gorkar. Näme şunu? Kakak urkidi. Anqaqam. Spiter, Fit, Soprano ve Mati Men gönüm bay, gönüm bay, gönüm bay. Bulaydımdan mani gözlemen. Bay gonum bay gonum bay. Men gonum bay gonum bay gonum bay. Men gonum bay gonum bay gonum bay. Jüwide it ulmaya şonna da men gonum bay. Dostlar, tesirlerde Batır Muhammedov'dan täzelikler goýandyk diýenleriniz bar. Dostlar, bize yanlış düşünmeň. Batır Muhammedov'dan hili gowy bolan kliplerini goýýar. Ýöne hili gowy bolmadyk kliplerini biziň talamyza laýyk gelmedigi sebäpli goýup bilemdik. Başladyk MP3 aýdymlarymyza. Täze ýedi, Fit, Selvi, Tubaklyjy soňy näme? Aýdymda gaty gowy many bar. Ýöne gitsemem diýipler. Şu dünýede men söýenim bar. Yüreğim ağlayar, ayırma kovağıya. Sen mengdemin, koy verme elin. Oh. Abduday, Fit, Emin Tayyar, Cengel. Qoramak üçün şağallardan Kümes içine günalim Toya dövem təzən O bağaydı gel dərlər Ermüt göyəm bu yerlər Kümes içine günalim Toya dövem təzən O bağaydı gel dərlər Sport dünyasında iyleşimi Döwletjan ACA'de çempion kemerini oradı. Ýagşym Radov ýalak iyleşimizin bardygyna gaty buýsanýar. Diňöňe. Это боец из Туркменистана, он чемпион АСИ, как я уже отметил. Еще одна попытка и поймал. Сейчас зашагивает и есть шикарный перевод. И ожидаемое судейское решение. Один, кстати, из немногих. Instagram'da täzeliklerden has ünsüm çeken Gülşat Gurduvanyň toy sowuşy gaty gyzykly. Instagram lonjulary ýadyňyzda bolsa, Tamawaşlar sahypasyna uly konkurs geçirildi. iPhone 11 Pro goýuldy. Şo Pro'ny utan gydymyz diňläli. Geçen hepde Tıma Bağışlar sahipasında geçirilen konkursta iPhone 11 Pro'nu utmak maňa müýesser edipdi. Täze el ýakynlaşyp gelýär diýip Tamawaşlar sahypasy ýene bir uly konkurs geçirýär. Birinji ýere 20.000 manatlyk pastavka, ikinji ýere iPhone XR, üçünji ýere iPhone 7 Plus. Mundan başga da sowgatlary bar. Girin, goşulun, gatnaşyň. Nesibedir, belki utursyňyz. Orsetdäki ukap beren taliplerimiz hemmämiziň bir taraplyk bayramyny gutlady.
Türkmen taliplerine ullokan salam. Akliğinde salam ve Medya Tama kanalına YouTube'da Medya Tama Türkmen'in öğreten kanalına ullokan salam yollayasın. Gorku diýsem, aklyňyza näme gelýär? Näme üçin şol zatdan gorkýan? Gaýyp köp soralarına jogap berer. Şu yerden girip görün. Tesirlerde Muhammed dip dostumuz bize şeylerek pikir verdi. Yıldızlardan ve aydımçılardan soran Messi mi ya, Ronaldo mu? Bize üstüne koştuk. Conor mu, Habib mi? Haysın saylayanı dip yazdık. Cevaplar şeylerek. Halipa, Döwran Sapar, Messi ve Habib dedi. Parahat Amandurdoyev, Cristian ve Habib dedi. Mekan Atay, Messi ve Habib dedi. Azat Dönmez, Habib ve futbola son kuvatlar görmeni elimde degen ok dedi. Sekhoç Jumayev, Messi ve Conor dedi. Näme maňa soramadynız? Maro'nun saýlawy Ronaldo ve Habib. Muradowy Messi ve elbette Habib dedi. Ýöne McGregor Oliver ayrı marka dedi. Durduýew hemmesi güýçli. Ýöne UFC'nin bugünkü tanalmasy ve awraý Conor'un kömegi bilen idi. Habib müzik, Messi ve atdaşym Habib diýe. Ferhat Ataev, Messi ve Habib. DJ Bega bolsa Habib. Gaýda aýdymçylarymyzdan Firuza, Ronaldo ve Conor diýdi. Ceren Halnazarova, Ronaldo ve Habib diýdi. Selvi Tuwaklyjywa bolsa men tenise gyzygamok diýip deýişdi. Rapçylara gelemizde Abduday, ýagny Zumer, Ronaldo ve Habib diýdi. Espitrin jogaby Ronaldo ve Habib. Soprano Man, Ronaldo ve Habib. Rapçylarymyzyň bu mowzukda saýlawlar deňelli. Yıldızların saylaw şeylerek. Men saýlawym bolsa Messi bilen Conor. Sen saýlawyň näme? Cristiano Ronaldo bilen McGregor. Siz kim saýlaýan bolsaňyz tesirde belläň. Könüler ýatlar şagajygymyza gelemizde gaýyksız bally ifiň aýdym bilen başlaýaly. Seni canımdan süyüptüm, kollavarım terk edip gidiverecek mi gama var kedi. Yayanan süydüm, ayçın dedim, kollavarım terk edip koydum gittim gama var kedi. Kıynam olsa bir jagara, gül keşfingden ganayın, mahu ölüm sana döneyim. Ya dillerde bağıtlamın, kinelimin dilberim, tirdilerimi bağdan güllerim. Başta yüymän görüp berip dur gül yüzüme diýdiler, yakdylar janam köýdürdüler. Sen ýadym ki hakym ýokdur indi goloýuma barmana, hakym ýokdur bul degilmene. Gyzykly şagajyklarymyzyň birine geldik. Tesirler okaly. Meýlis hezret o şeýle diýipdir. Malades Döwrançyk. Saňa bir like hem az diýipdir. Sag jol dostum. Bayram Begaýew şeýle diýipdir. Pelwan ýat dollo. Pelwan Halmuradow halayanlar like diýipdir. 111 san like alypdyr. Şanur Kagabayew şeýle diýipdir. 479 adama padlis etdim. Yine de edip oturyň Döwran gep ýoklay bro diýipdir. Sag jol dostum. Apola şeýle diýipdir. Döwrançyk чёт. Kanal video. Kanal хороший. Dislike не пойдёт diýipdir. Çözüpdir. Muhammed Mamedow şeýle diýipdir. Salam. Ayalym şuň nämesin görýän diýen üçin gözüni ört. Ey dostum, o derecede däl. Ýöne sag ol. Atabek Umidjanow şeýle diýär. Salam agam näli gowmy? Agam men Halat Gurbansyýdow diýip sınıpdaşym bar. Şo sen videolaryňy YouTube'dan skaçat edip sınıpdaşlarymyza magtyar we agza boluň diýip her video çykaraňyzda gelip aýtýar gaýrat et. Sen inniki videoňda adyny tutup sag bolsun aýday. Halatjan, sag ol reklam etýän üçin. Toyly Akba Medow şeýle diýipdir. Döwran, 20 000 nämejik, 200 000 bolar. Men jan etýäne ähli işdeşlerime
Wi-Fi açtırdım. Şu döwrany görüň täzelikler diýip imonu doldurdum podlis edip. Men sag bolsyna garaşjam. Sag bol. Bölüm tamamlamakak. Ýadyňyzda bolsa geçenki bölümiň birine täze ileçenni 20 000 agza bolar diýipdik. Eýýäm 19 000-a ýakynyşdyk. Her biriňize köp sag bolsyň aýtdym. Özüňize gowja serediň. Hoş. Sag bolun. Yürü daştıla yollama. Men sedim yapdy. Bu bölümde ya reklama delden değişmedi. Reklama dälle değişme kakan ýaly bolalım. Soňlaryň bulaýlymdan many bolsa men diňe bit. Gönüm bay. Men gönüm bay. Şol eken. Kogda oğlum. Ak köýnek, kara balık üstüne dokudan French giyip duro bilýärmi? Gol dille düşen dir düşünür göreň näl bolýar diňle. Ýaşlar, gaty görmem. Hili gol bolan zatlaryny goýduk, geçen edem goýduk diýär ele. Soňky çykanda adam hilini halamadyk diýär. Gaty gördüm. Tezden giren. Goýdum däre diňle. Boluversin. Gowda. Bolda näme beter näme düşünürje. Önüm bir de doğru düşünüňem diýdim dämi? Bolly. Ütgedimmi? Ýa-na. Nerede varlık? İlleşimi Döwletcan MMA da Ece klubundan. MMA Ece ACA. Gowda bolmy? Yani işte. Instagram ulanyjylary Pro goýuldy ve iPhone 11 Pro'ny ve gatnaşyň belki tutarsyňyz. Nesi was ýok diýen ha. Ýene bir uly konkurs geçirýär. Birinji ýere beýtme daro. Edil gaýyp ýalurlaýmy? Gorku diýsem aklyňa näme gelýär? Näme gelýär? Gowja boldy. Sirýodun daro. Yapatsan sen orada. Bravo, yapır diýen. Ýöne McGregor, olam McGregor. Mark Gregor. He, şoňa diýdim Conor diýe berden no. UFC näde diýilýärdi? UFC mi? Ýene bir köňeler ýatlalamy. Beýtme. Ni paýdy. Не пойдёт. Давай.